Bismillahirrahmanirrahim. Şu görýän ynsanlarymyzdan eý musulman doganlar, Hezreti Adam aleýhissalamdan tä kyýamata çenlin her zamanda adamlar iki bölek bolup gelişi. Bir bölek adamlar şu bäş günlük dünýäniň owadanlyklaryna allanyp, Şuň içinde hemişelik ýaşajak ýaly bolup-da, öljek gününi ýadyndan çykaryp, oňam ne sogaby bilýär, ne kyýamat üçin gazanmanyny bilýär, ne haýrat-hasenat bilýär, şeýdip teleke bolup gezip ýörmeli. Emma bir topar adamlar her zamanda-da bar, gözleriniň öňünde ölüm. Ölüp-de, ahyretde Hudaýa sataşjak günleri hemişe ýatlarynda bar. Men ynsan, Hudaý Taala bagat ne'metler beripdir, men baryp jogapgü bolmaly günüm bardyr diýip, şo güni hemişe gaýgysynda. Her näme mal ýygnasa-da, halaldan ýygnap, ahyretyma gazanmak bolsun diýip ýygnaýar. Yzymda goýup gidenim bilen ahyratyma peýdasy bolmaz. Ahyratyma geçireýin diýip-de harç edýär din ýolunda. We her fursaty, her zamany gadyryny bilip-de ahyrat üçin gazanýan bendele bolýar. Aha, leýsu sewaa. Hudaý Taala aýdýar, bir iki bölek adam deň däl diýýär. Kim o iki bölek? Bir topar iki ahyratyny undypdyrla, Hudaýa sataşjak gününi undyp-da, uzak ýaşajakmyka diýip gezipýä we bir topar iki öljegini ýadyna salyp, zol sogaplar bilen bir az günah-da bolsa gorkup, çekinip, barman gezipýä, leýsu sewaa, bu iki bölek adam deň däl diýipdir Hudaý Taala. Min ehlil kitabi ummetun yetlune ayatillahi ana'al leýl. Bir bölek adamlar bar, gije ýary turup Kur'an-ı Kerim okuýar diýipdir. Haýsy bölek adamdyr şu? Gije ýary turup Kur'an-ı Kerim okyp şo bilen lezzet tapyp, şo bilen gözýaş edip, keýf edip oturmaly. Ölüm ýadynda bolup, Işdi bi bi dünýäni äpberk geçmelidir, ahyretde bizi hoş ýaşaýyş etmeli ýerimizdir diýip, şu imanynda ba adam şuny etmermi? We aýa deň bolarmy hide bir Kurany Kerim bilen gijesini oýa geçirýän adam bilen baryp haram filmle bilen gijesini oýa geçirýän adam? Haram deskalaň başynda oturyp-da, Hudaý Tagalanyň gözleme diýen zadyna şerm etmäni oturyp gözlemeli, gijäni şo bilen oýa geçirmeli, leýsu sewaa, deň däl bu iki adam. Bir adam iki Hudaýyň kelamy bilen ons tapypda, Gijeler Hudaý Tagalaň aýatlaryny okyp-da, şoň üçin gözýaş edip aglap oturan, emma bir adam eke gelip-de tülwezionyň içindäki ady üstünde bir ýalandan bejerilen film üçin gözýaş edip aglap, şony göreňde hoş bolup, şony görüp nahoş bolup, şeýtdirip gezip ýören adam leýsu sewaa, deň däl diýipdir Hudaý Tagala. Baryp gijesiniň gadryny bilmäni, telaýy fursatlarynyň gadryny bilmäni, ýöne bir hahaý we hahaý gülüşmäni olja bilip-de, wah, halal formasynda oturyşda ýene-de ganymat, teleke ýoldaşlar bilen, haram içgili bilen, haram gürrüňle, gybat-töhmetle bilen, haram bernamele bilen, Gijesini oýa geçirýärler. Hi deň boljakmyş iki adam. Ol e, Abdullah bin Salam ike ähli kitap ony ýamanlaýardylar. Emma Hudaý Taala ony ýamanlamaň diýýär. Ola gije ýary turup Kuran okaýarlar diýýär. Şu ýaňky adydan sanan adamlarymyz we mundan başga-da 40 däne dagy ähli kitapdan musulman bolan insanlar Musulman bolanlaryndan soňram her gije tä daň atýança yşky we Kuranlary bolansoň Kuran telawat etýänmişdikler. Kuran okaýanmişdikler eý musulman doganlar. Hatda. Näzire süýji ukusy gözlerine görünmeýänmiş. Ukudan ne beter Kuranyň süýjüligi gözüne görünýänmişdik. Bir adam yşk bilen, muhabbet bilen, lezzet bilen bir zada baksa, ýadamaýar-da. Heý, olara uky gerek dälmikam? Istirahat gerek dälmikam? Istirahatlaryny Kuran bilen al. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.